Salam hormatly ildeşler. Men Aýgözel Çaryýewa. Biz bu gün siz bilen minimum maksimum funksiýany hasaplamagy öwreneris. Indi minimum maksimum funksiýalar nirde gerek? Meselem, gündelik edýän söwdamyzyň minimum şol näçe bolupdyr, maksimum näçe bolupdyr, şoňa görä biz nähili haryt almaly, şony bilmek üçin minimum maksimum funksiýalaryny ulanyp bileris. Indi Geliň şeýleräk bir tablisa döredeliň. Ilki şeýle öýjükleri birleşdireliň obýedinitiň üsti bilen. Soňra bu ýerde tertip belgimiz bolsun. 1 2 Goý diýeli 5-6 sany harydymyzy 7 sany haryt ýazaly. Bu ýerde gündelik edilen söwda. Bu ýerik harytlaryň atlaryny ýazaly. Harytlaryň ady. Bu ýerik hem günleri ýazaly. Duşenbe. Geçen gezek ýaly etmek islesek, onda şeýleräk çekýäs. Az aşak şeýleräk çekýäs. We muny şu ýerden näme edýärdik? Öwürýärdik. Duşenbe. Şu ýerisini ýokaryk birazam galdyryp bileris. Bu ýerik sişenbe. Köýjügimiz çar şenbe. Pen şenbe. Ýerik ýazyp bilýäs. Anna. Şenbe. Ýerik hem ýekşenbe. Bular hem biziň günlerimiz. Indi şunuň obrazyny alýardyk. Şeýdýäs. Munuň obrazyny alýas, şeýdýäs. Ýa-da şu ýerde näme gysga belgisini hem görkezýär. Munda gysga belgi ýok eken. Neyse. Şunuň obrazyny alýas. I, ýalňyş etdim. Çarşenbäniň obrazyny alýas, penşenbä goýýas. Penşenbäň obrazyny alýas, anna goýýas. Annaň obrazyny alýas, şenbä goýýas. Şenbäň obrazyny alýas, ýekşenbä goýýas. We bu aralyklary şeýleräk gysgaldyp hem bileris. Ine görşümiz ýaly şeýdip gysgaltýas. Bu ýerde indi bu ýerde hem minimum näçe bolupdyr? Minimum näçe? Ýagny minimum näçe kilogram şondan satylypdyr? Kilogram satylypdyr. Görüm zat bolmak üçin munam şeýdip bileris. Ýöne munuň zadyny aýlaman göni ýazaly. Şeýleräk ýazaly. Satylypdyr. Bu ýerde hem maksimum näçe satylypdyr, şony ýazaly. Maksimum Maksimum näçe satylypdyr? Indi indi bu ýerini peçat edemizde görnüp durmak üçin ähli tarapyna granitsa goýýardyk. Soňra bäri harytlaryň atlaryny ýazaly. Ne pomidor, hyýar, sogan, Diýeli, köke, süýji, Ýene näme ýazsak bolýar? Et. Mysal üçin. Başga alma miwelerden alma ýazalım. A bu ýerikem erik ýazalım. Indi şundan günde näçe kilogram? Mesela mundan 5, soňra 9, soňra 4, soňra 10. 12, 22, 3 kilo satylypdyr diýeli. I bularam özümizçe 2, 12, 5, 7, diýeli 15, diýeli 23, diýeli 7. I şulary saýlap aşaklygyna çekeli. Indi şu ýerde minuslarymyz bar. 4 8 Başga minuslymyz ýok şeýle. 9 Ine şu ýerde bar eken. 5 12 2 Boldy, minusymyz ýok. Indi minimum näçe kilogram satylypdyr bilmek islesek, haýsy öýjükde zat etmek islesek, şol öýjügi saýlaýas we şu ýerde näme bar? Minimum funksiýasy bar. Minimum biri aralyk görkezmeli. Ne görşümiz ýaly aralyk görkezilen ýa-da otur goýup haýsy sanlary ýazmak islesek, şol öýjükleri görkezýäs. Enter basýas. Minimum 3 edilipdir we sag tarapynyň aşak burçuna gelip aşak çekýäs. Ine, hersi özüniň duşundakynyň minimumyny näme etdi? Alyp görkezdi. Indi bu ýeri bu ýerden powerhnost aýyraly. Bu ýerik näme ýazýas? Şol öýjügi saýlaýas we muňa-da maksimum funksiýany saýlaýas. Bu aralygy 3 kem aldy. Aralygy täzeden saýlap görkezýäs. Şu aralyk 22 bolýar. Indi muny aşaklygyna çeksek, bu hem şu öz duşundaky şol 7 günüň maksimum minimumlaryny alyp görkezýär. Indi bularyň ählisiniň hem ortada ýazylmagy üçin saýlaýas. Orta, bu ýer hem orta. We biraz fonduny ulaltýas. 16 bolsun. Biraz çeksek. Ne görüşümüz ýaly bugünkü sapagymyz hem şunuň bilen tamam boldy. Indiki sapaklarda görüşýänçäk hoş sag boluň.